أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Ramazan ay oltor aydır ki şonda Qur'anni Lawhul Mahfuzdan dünýäň asmanyna nazil edildi. Adamlaryny hidayet etýän bolan halynda. O wazih o aşkar ayetler bolan halynda. Hak tarafına hidayet etýän ähkamlardan we hak bilen batylyň arasyna imtiyaz berýän delillerden bolan halynda. Pes her kim Ramazan ayında muqim bolup Ramazan ayını tataşda roza tutsun. Bu her kim Ramazan ayında meriz bolsa ya musafir bolsa pes şu tariqa adamlara lazımdır sonra başka günlerde roza tutup qadasyny etmek. Allah tebarek ve taala size asanlygy istýär, size maşaqqat bolmagyny istemýär. Ve qadasyny tutun diýip emretdi, ta günüňiz tekmil bolsun diýip. Ve Hudaňy hamd we sena bilen ulularsyňyz, sizni dogry ýola hidayet etmegine. Şayet siz Hudaňyň şu tarygy nimetlerine şükür edersiňiz diýip.